Hemejäne giç ýaş dostlar. Biz ýene Istanbul howa menzilinde daňdan sagat 4 öz ildeşlerimizi Ýewropanyň Polşa döwletine ugratmana geldik. Bu-da Ýewropa döwletlerine geçerlilik wizalary. Öz pikirleriňizi biziň bilen paýlaşyp beräýseňiz. TKM işgärleri wiza işgärlerine sag bolsun aýtýas köp köp işlerimizi har etdi. Hepesinden Allah razy bolsun işlerinde rowaç üstünlik arzuw etýän. Minnetdar. TKM wiza işgärlerine Allah razy bolsun. Olaň saýasynda bizlerem Polşa döwletine gidip işlemek nesip etdi. Hemmäňizden Allah razy bolsun. Minnetdar. TKM vize işgärlerine teşekkür ediyoruz. Inşallah işlerinde üstünlik arzuw ederiz. Sag boluň. Salam dostlar, mana bu gün görüp oturyşyňyz ýaly, maňa-da Ýewropa ýurtlarynyň biri bolan Polşa şäherine gitmek maňa-da miýesser etdi. Ana bu işleriň arkasynda duran TKM wiza işgärlerine aýratyn-da sag bolsunlygymy bildirýärin. Sag boluň, sizlerde işleriňizde uly üstünlikler arzuw edýän. Aýratyn-da Şemşat gyzymyz bilen Gülnara gyzymyza köp-köp sag bolsun aýtýan.